Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Çehiýa Respublikasynyň Praga şäherinde ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi haly dürli döwürlerde ýazan 11 jiltlik täze kitaplar toplumyny ýaňy ýakyna öz muşdoklary bilen tanıştyrdy. Häzirki zaman türkmen geňişligini özüge pekirleri şöhrelendirmek tagallalary bilen tanalýan ýazyjy ýyllaryň tejribesini siňdiren döredjilik işine dürli janrlary, hekaýalary, kyssalary, romanlary, oçerkleri, publisistik eserleri, ýatlamlary, ýol ýazgylaryny we beýlekleri girizdi. Mawtumulynyň döredjiligine zeburiň täsiri, türkmen rus gatnaşyklarynyň taryhy, türkmen halkynyň mesken tutan ýerleri, ýakyn günnäger we günwatar ýurtlaryna ýazylan ýol ýazgylary, Türkmenistanyň ýakyn taryhyny ýyz galdyran öňüne barajy syýasy şahslar barada maglumatlar, şeýle-de ýakyn taryhda ýyz galdyran edebiýat ägirtleri, şolsany Berdi Kerbabaýew, Ata Goşudow, Çara Aşyrow, Hydyr Derýaýew, Bekseý Täkiw, Gara Seýitliýew, Galybertede Gurbannazar Ezizow, Kerim Gurbanepesow ýaly ýazyjy şahylar barada makalalar girdildi. Şeýle-de çağlar üçin ertekler we kıssalaram 11 jiltlik uly gowrumly eserde özleriniň münasip ornuny tapdylar. Dünýä türkmenleriniň nowat aksan täze edebi eserleriň awtory Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşige gönükdirýär. Hudaýberdi goloýdy siziň täze eserleriňiz çapdan çykdy. Okuýjusy köp bolsun, hewri köp bolsun. Siz 11 tomlyk kitap bilen ýazyjy hökmünni aýtmak isleýän ähli zatlaryňyzy okuýjyňyza ýetirip bildiňizmi? Biz gepleşiň başyna kitaplaryň käbir temalary barada gurrun etdik. Şu barada özüňizden biraz giňişeýin gurrun berip bilermisiňiz? Umumy gurrun ilki giriş hökmünni. Her bir dörediji adam öz eserleriniň çap bolmagyny isleýär. Onun halk köpçüligine ýetmegini isleýär. Mende de şeýler bardy gaty ir döwürden universiteti Guturman Sowet Edebiýaty jurnalyny işledim men. Şu ýerde de uly ýazyjylar bilen tanyş boldum, olary görmek, salamlaşmak nesip etdi. Şonuň bilen birlikde de şu döwürlerden meniň eserlerim çap bolup başlady. Ine şu döwürde kitap çap etdirmek işi iň uly höwesiň bir iň uly işleriň biri bolup durýardy. Sebäbi kitabyň çap bolmasa, onda seni ýazgıçylar birleşigine agdalyga almaýardylar. Adam diri wagtyny, özüniň akıl huşunyň kadal wagtyny öz işlerini jemlemeli, şonu etmeli, özü edik etmeli diýen pikire gulluk edýän men. Şol esasda men muny etdim ýöne, meniň maksadym bir neme gişräk çap etmekçidi. Şeýle kitaby soňrak ýagny ömrümiň ahyryna ýöne, ömrüň ahyrynyň haçan boljagy belli däl, hiç kimde kepilnama ýok. Şonuň üçin wagt ýetdi diýip hasap edýän, şeýlelikde şol hyzmatlarymy jemledim. Daýda Allah kuwat bersin, Allah uzak ýaş bersin, uzak ömür bersin. Bu kitaplar haçan haýsy döwürlerde näçe wagtda ýazyldy? Siz birazara gurrun berdiňiz, ýöne ählisini bir döwürde oturup ýazdyňyzmy ýa-da dürli döwürlerde ýyllaryň dowamyny azaddan ýazdyňyzmy? Şu kitaplary ýazmaga näme zatlar ilham berdi? Esas ilham çeşmeleriňiz bardy gurrun berseňiz. Bu kitaba meniň şol irki döwürden girişen eserlerim, ýagny ilki başlarda çap eden eserlerimden başlap şuňky güneçinde ýazan eserlerim girdi. Dürli döwürlerde ýazyldy. Dürli döwürlerde ýöne soňra olary işlenildi. Başgaça boldy. Sebäbi öň bilişimiz ýaly senzura bardy, öň çäklendirme bardy. Şol çäklendirmeler aradan aýrylandan soň men eserlerimin köpsüni işledim. Ýöne bu ýöre meniň ähli eserim girmedi. Birnäçe belli eser bar, meselem publisistik makalalar döwründe gowurlupdy, haýır haraba öwürlerine atly publisistik makalam barada Edebiýat Sungat gazetinde gaty uly diskussiýa guruldy. Şol makalany we şoňa meňzeş makalary men bir ýere alyp bilmedim. Sebäbi olar Sowet ruhuny ýazylan, Sowet ruhu bilen düzülen. Bugünkü gün ol döwür ýok, bugün döwür ötgedi. Şoň üçin hem döwüre laýyk edip şu döwürü bolar ýaly eserleri saýlap aldym. Ýöne arasynda has soňky günlerde şu goloy günlerde ýazan eserlerim bar. Siziň öz tejribeleriňiz kitapdan ähli şöhrelenýär. Şeýle-de türkmen halkynyň taryhdan gelýän tejribeleri kitabyň mazmunynyň kemale gelmegine nähili täsir etdi? Kitapda türkmençilik ýa-da türkmenleriň gymmatlyklary nähili şöhrelenýär? Meniň öz tejribem durdunam
Ütköji sebäbi ýene de şol Sowet döwrüne gelsek, şol döwürlerde bir näçe edebiýatlara gadaganlyk bardy. Bar bolan edebiýatlary da bir asyl nusxasyna boluş düzgününü okumak kıyındy. Meselem Nowaýynyň eserlerini alsak, ol sowetleşdirilip, ýagny öňündäki şol Allah Taala munajat aýdylýan yerler, peýgamberleriň sözleri, peýgamberlere bolan hormat, şolar ýaly bir möhüm meseleler öň kesilip taşlanýardy. Soňky döwürde şol eserleri asyl nusxasyndan okumak mümkin boldy. Şeýle Ferideddin Attaryň kitaplary, Ferideddin Attar Nowaý tarapyndan iň oňat başda duran şahyr hasap edilýär. Şoň bilen birlikde magtumuly da oňa gaty uly hormat goýýar. Beýmansam öňkü döwürde Attary tapyp okumak kıyındy. Onuň eserlerini diňe bir telsiň ýygyndylaryndan tapmak mümkündi. Häzir şol edebiýatlar el ýeterli. Şol zatlar, şol maglumatlar men iş tejribäme oňa täsir etdi. Şoň bilen birlikde şol türkmençilik meselesindäki yetmeýän zatlar ýa-da kemter gaýryan zatlary da inni görmek mümkin. Meselem öň şeýlerek bir çäklendirmeler bardy. Dilwabatda bir milletiň däp desur hakyna aýtmak, şol aýdaly öňkü döwürde meselem bir milleti nähilidir bir tanqid edýän maglumat bolsa onu aýtmaly däl diýediler. Meselem türkmen halky ýalta diýip aýdyp bolmaýady diýen. Inni şol maglumatlary aýdyp bolýar. Türkmenleriň az okuýanlygyny, sowda bolan ilmi bolan hewesiniň pesdigini inni aýdyp bolýar. Şolar ýaly türkmençilik ýagdaýlary da gowy täsir etdi. Şonuň bilen birlikde eger biz ustatlary seretsek, meselem ýene de Nowaýa ýa-da magtumula seretsek, onu şol dil baýlygy giň. Meselem bir sözü türkü dildäki görnüşde de ulanýarlar, ustatlar şol Fars ýa-da Arap dilinde gelýän görnüşine de ulanýarlar. Olar özlerini çäklendirme girizmändirler. Şol çäklendirmelerden halas bolmagyň zerurdygyny göz ýetirdim. Şoň üçin şu işimde ýanky şu kitap taýýarlanymda ýa-da täze eserler ýazanymda şol nukdaý nazardan uğraldım. Şeýdem türkmençilik meselesine has şuň aralaşmalygyny düşünüp başladym. Şu kitaplar bilen siz belli bir derejede türkmeniň ýakyn taryhyny, türkmen aňynyň, türkmen dünýä garaýşynyň ýakyn taryhyny dokumentleşdirýän ýaly duýduňyzmy? Sebäbi siziň maglumatlaryňyza görä o ýerde siýasatçylar barada, ýakyn taryhdaky siýasatçylar barada, şahyrlar barada, ýakyn taryhdaky ýazyjylar barada, sungat işgärler barada. Umumyň türkmeniň ýakyn taryhyna, türkmen aňynyň kemaly gelmegine goşan öňe bar şahsiýetler barada maglumatlar, ýatdamalar bar. Şoň üçin şeýle sorag berýän, şol türkmen dünýä garaýşynyň ýakyn taryhyny dokumentleşdirýän ýaly duýduňyzmy öýdüňiz? Elbetde, sebäbi men hakykatdan şeýle men şolara şaýat boldum. Meselem şol Sowet edebiýaty diýilýän döwre görelýär. 1970-nji ýylda Sowet edebiýaty jurnalyna işe bardym. Şol ýerde de ençeme ýyl işledim. Şol işlän döwrümde Berdi Kerbaýewden başlap, Gurban-Nazar Eriz we Çenli köp adamlar bilen yüzbe-yüz boldum. Olary gördüm, gurrunlaryny dinledim. Hem olaryň eserlerini okudum. İş babatymda öz iş gözipem bilen baglanyşykly. Şonuň üçin şolary aýtmak meniň borjum hasap edýän. Şolary öz hakykydama laýyk dokumentleşdirdim. Ýagny öz bilişim ýaly aýdyp berdim. Şonuň bilen birlikde syýasy liderler barada da siyasi liderler barada meniň sözüm Suhan Babaýewden başlanýar. Şol soňky ýyllarda aýratynam Stalinin ölümü, Stalinin şahsiyet kultunyň tanqid edilýän döwri, şol iň bir çylşyrmly ýyllarda Suhan Babaýew respublika ýolbaşçylyk etdi. Men şol adamy gördüm, soňu bilen onu gördüm, tanadım, hem şu barada öz pikirimi aýtdym. Ine şol babatda elbetde bu dokument men şaýat geçýän şol adamlara, şolara şaýat bolýan, şolaryň hyzmatyna, şolaryň eden işlerine şaýat bolýan, şol men soňky kitaba ýazan söz soňu bar, kitaba ýazylan söz soňu. Şol ýerde de aýdýan men bir ýerde öz faktlarymy ulannym. Şonuň üçin islenlik ýerde meselem kıyamatda men şol adamlar bilen yüzbe-yüz bolup biljek. Men şolar barada bir galp zat aýtmadym diýip belledim. Şu bagatda hakykatdan bir
dokument, özüm şeýle dokument gaty gerekli zat. Indi şöyle belki ulaylarda şu kitapda aydaly meselem şolardan iň özüňde ýakyn hasaplan ýatlamalarynız bolsa, men şonu ýazdım diýip şonu gurrun öýtüp bermisiňiz? Hem okuyucuda gyzyklanma dörer. Qur'an Azir Eziz Farada bolsun ýa-da Kerim Urani kim haýsy bolsa da möhüm şahsiýetler. Hem möhüm bolan şo bir barada şöyle gyzykça gurrun berseňiz. Ine meselem Kerim Urani Pes. Kerim Urani Pes öz döwrüne iň köp okulyan, iň köp dinlenen şahirdi. Öz okuyucusy bawatyna Kerim Urani Pes şahir döwrüne tüs joşyan döwrüne oňa taý geljek adam ýokdy, gaty meşhurdy. Men şol adam bilen 14 ýyl bile iş etdim. 14 ýyl. Şol ýatlamalar kitabynyň iň agramly bölegini Kerim Urani Pes düzýe. Men ol şahsyň lirikasyna, poema eserlerine, tercümelerine, cemiyetçilik garaýşlaryna, redaktorluk hyzmatyna, adamkärçilik bawatynyňky derejesine, hatda maşgaladaky ornuny çenli belirip şolaram ýazdym. Ol gatty iň germ ally, nähili de bolsa, ol Kerim Urani Nefes bolan üçin men oňa ýer gysganmadym. Şonuň bilen birlikde ýene de göze ilmeýän şahirler bar, aýdaly Halil Kuliýew. Halil Kuliýew bilen men goňşurak ýaşadym. Soňky döwürde uniwersiteti gutarymdan soň ol aýratyn bir tragiki ömrü vardy. Ol depressiýa diýerler, häzirki döwürde medisinada şol ruhy peslik, ruhdan düşmeklik şol kesele uçurady. Şol kesellenem ol ýok boldy. Şondan aýna bilmedi. Mysal aýsam, meselem Şeýh Döwletine Çaslavsk diýip bir sport gimnastikasyndan dünýäniň 3 bir aýal maşgala bar, gaty güýçli, haýran galdyrjy aýal. Şol çıkış etdi. Şol depressiýa düşüpdir. Olay diýä, rak keseli diýä. Depressiýanyň ýanynda hiç zat diýä-de. Bir rak keseli şeýle yeňil diýä. Men şu depressiýadan saplanyp rak keseline uçuranmy diýä begenýän. Şoňa diýä özümi gaty yeňil duýýan diýä. Ine bir deňeşdirme üçin-de görýäňizmi şeýle agyr kesel. Ýöne gynansaňam o döwürde şol kesel bejerilmeýärdi. Oň bejergisi ýokdy. Ine Halil şonuň pidasy boldy. Ýöne Haliliň hyzmaty, Haliliň lirikasy şeýle iňçe, şeýle duýgur poeziýasy öz münasip bahasyny alyp bilmedi. Ine men şol adama şaýat boldum. Şoňa da men ömrümden razy edip hasap edýän, şunu meniň borjumdy, şonu men aýtdym. Ine şu hyzmatlarymy men bir özüm öz tarapymdan men aýratyn baha berýän, ýagny şol kitapda men o nir kitapda bir gowy iş eden bolsam, ol şol meniň ýatlamalарym, adamlar barda şaýat bolup geçen faktlarym hasap edýän. Hudaýberden biz gepleşigimizde siziň täze eserleriňiz baradaky söhbet döşügi dowam etdirýäris. 11 jiltlik täze eserleriňiz baradaky gurrun döşügimizi, gyzykly gurrun döşügimizi dowam etdirýäris. Şu kitaplarda, hekaýelerde, kyssalarda we romanlarda haýsy liriki gahrman siziň öz durmuşuňyzda has ýakyn ýaly duýduňyz? Men entek özüm kitaplary satyn alyp okap görmedim. Olar nireden alyp targap boljakdygy barada entek gurrun eders gepleşigiň dowamyna ýöne haýsy lirik şahsiýet, lirik gahrman size has ýakyn boldy? Ol ýerde maňa iň ýakyn gahrman şol ikinji kitabyň başyna Ayazhan Çarıňa Seret diýen bir hekaýe bar. Ayazhan Çarıňa Seret. Şol hekaýadaky gahrman meniň prototipim diýip bilerim şoňa. Başga da bar. Şolar ýaly bir meniň häsiýetimi, meniň ömrümi şeýlesem arzu islegimi gaýtdyrýan gahrmanlar bar. Ýöne meniň pikirimçe olar beýle bir möhüm däl, muňa derek meniň arzu edýän adamlarym, ýagny öz pikirimde, idealymda ýaşadýan adamlarym, gahrmanlarym maňa has gymmatly. Meselem, Nakş poestimdäki otoga obrazy bar. Otogany men aşa gowurýan. Ýa-da Burjok hekaýamdaky Sadyk. Şol bir sada ýigit, şopon ýigit, ýöne onu sada düşünmek, sunuga tuy aňmak, sunuga üçin bir ömrüňi bagş etmek duýgulary bar. Ine şol eserlerdäki ideal gahrmanlar, ýagny meniň hyýalymda ýaşaýan gahrmanlar maňa öz prototipimden has goloy hem ýakyn. Şu adamlar belki meni ýazjydendir diýip pikir edýän. Hormatly dinleyijiler, siz bu söhbetde şuň dowamyny öňümizde gepleşigimizde dinläp bilersiňiz.